mahmal ovaz, belen sesli baxşysın. Davaran dağasty, halkymyň ogly, halk aýdym bilen, tanf aýdym bilen naqşysyn, ýaşykdan bolluň sen, halkymyň ogly. Adyň ýyle belli, tülegen täsli, damakdan çykan ses juda berdaşly, toy meylis gurulsa, sayrayan joşly, ýüregi joşuran, halkymyň ogly. Ogul wegiň bilen çykdyň sen belen, ýöne bir bagşy däl, duranjy talant, nisip etsin egne, yapılan halat, päli pes ak gögün, halkymyň ogly. Güllesin durmuşyň, gulastyn ömrüň, elmydam joşursun, çırpınsın gögüniň, wasbyny ýetirip, bu beýik dögürüň, belentden sayra sen, halkymyň ogly. Her bir aýdymyňa hereket goşýan, dertli ýüreklere em bolup duşýan, gün be günden at awary ulaşýan, sunwatda yer eden halkymyň